Salam kemme. Yine sizde Gopuz Medya'dan täzelik. Ne şu Smith dünyasında Ahmet Orazoğlu, halk içinde Ahmet Damdan minnet analya. Selamun aleyküm Ahmet ağa. Aleykümselam oğlum. Bu model. Ahmet ağa sizin bir soruwla geldik şu sizde. Bu maddeyi aydınız var. Şöyle uçşoğlu bayit proses var. Şu nerede tarafta söz koydum. Uçşoğlu diyen yere yok. Uçşoğlu Dubai. Uçşoğlu var ya. Uçşoğlu o. Hem şu şey diýdiňiz diýende. Şo gabatlar men mara Dubai'dan gelip dursun diýdim. Ona şol aýdymam döretmeli bolduk, ýazmaly bolduk, aptas aýdym. O. Ödem şo ýerde şol Dubai diýen ýerine Dubai'dan gelip duruşumuz da bir küçük geçenden soň da. Bir ýerden gelenden soň fiýahatdan bir täsirler galýar. Ýatlak geçelim. Täzelikler bar ne Aýdy Muhammedçan oglum bilen ýagny maşin bilen aýdym çıkardık enler köpçülüğe ýaýradar soň edip bolsa ýa-ni on maşiny barmy hakat pullarmy ýa-ni rafiýede degişme hegende aslynda men maksadym bir degişme o birazcık şadyanlyga salmak degişme pozitiv bir adamlarda bir ruh lezzet ýylgyş emele geldi men şu işi ýerine düşdüm. Size de canınıza sağ olsun, size de üstünlük değerli işlerine rovas olsun. Sosyal medyada Türkmen yıllarını inşallah halkına da dinlemene yardım edin inşallah. Canı sağ olsun. Son ot bir de meğer konserde çıkacak olsun. Canı sağ olsun.